bagtly dälle seni gaty bagtly etjek bir gidecek hekayet bereyin. Günlerde bir gün mollum sapaga gelende eline şişirilmedik şar okuwçylarym geň alyp molluma gelýär. Mollum şeýle diýär, häzir her kim diýär şutadan bir şar alyp ýüzüne adyny ýazyp şişirip sınıfyň ortasyna oklar diýär. Ondan soň okuwçylar alýar adyny ýazýar şişirýärler, sınıfyň ortasyna oklarlar. Mollum alýar bu şarlaryň hemmesini garşdyrýar. Häzir okuwçylar size diýär 5 minut wagt berýär. Her kim öz adyny ýazan şaryny tapyp özüne alýar diýär. Wagt tutýar 1 minut bolýar, 2 minut bolýar, 3, 4, 5 minut bolýar. Şol okuwçylaryň içinden birdir ýarymdyr tapypdyr öz adylysyny, galan bolsa hiç öz şaryny tapmady. Ondan mollum şertini ütgetýär. Bu edek diýär ýene 5 minut berýän diýär. Her kim diýär öňünden çykan şary alyp diýär, eýesine bersin diýär. Aýyr takminan 2-3 minut geçýär bolan eýem hemme okuwçylar eli şaryldyr diýär. Bärde mollum şu wakadan soň şunu diýär, hiç kim diýär diňe öz bagtyny gözlemesin diýär. Eger bagtly boljak bolsa, iýiň bagtyny gözlese, hökman öz bagtyny taparsyň diýär. Türkmenden köneden gelen näl gurun var, ilim unum bolmasa, aýym unum dogmasyn diýär. Gelin biri bagtly etmäge howlu bolýar. Oğlar arkadan yürürler. Sen baktı, bili sayraya, saçlarını şemal oynuyor. Gelmelem dälekining da. Mardan mı? Şu wagt Ben gelmesem begenler ölmezdim da sen candım. Ben dünya täzelik sen gün yüzün aydan dedim. Sarım sen çüne gelenime arok o täzelik değil. Ma şoň çüne gelenime ona gata otursunlar şoýan mı ya? düşeýän doňdum. Ayta hok şoýan olsa hok men makam sen düşer. Hakikaten soňçu var. Nähili adamay sen? Ana yan ulman istimni senin dinle benim şawatyn o sen dinle. İnne täzelik näme diýsen akylym. Sen tutuşym adallangy ulurtup berçek bolýar. Hemme gadallangy ulurtup. Bagawdygyny näde bolajak? Ay ony ulur ya o şunuri ne gatro yakın gatro. Ulurt no hiç mesela da men yem hemme da gurluş qaytdım hemme näme gadallangy var. Gün ulurt yapsın olay. Üstüne pul näde goýjak öýüň awtobusyň es gapysynan düşüp ýarsyň. Men pul goýamam. Men kakabysnyň inde bir manat ýok puly laçyn goýarsyn. Aglaçyn kim? Eywa ne wapýar misän ok laçyn tanaň okmy? Instagramda, TikTokda laçyn berýän, gyzylýan. Ingim matlahadan gyzylýar şol. Arada ejeňle surat açyp şuna bir toýdy. Owa. Boyun asım şoňkulara bal birinji kynanýar, soňa begenler. Şu Türkmenistan'da ingim madalyan yer var olsa laçyn berýän. Bolly, ba ünsün pikirin jemle laçyn. Ayany bähidimizden alma laçyn enjelere giç barp bolan gyzyllar satylýar. Galan zatymyz ýok. Galan ýa zat bolmay. Bolur da nisip bolsa. Ay Allah başımızdan eksik etmesin. Gelinim bilen tevşematym meniň ýaşak bolsun. Kim yapar ya kan? Bunu açar yalıp yapmamırları. Yine şuna işim düşüyor da var yüz vermeyin diysemem. Şu köyünç. Ha? Şu bankam açıp vereydi gayret et. Açıyordum, açılayan bilmem. Gücüm yeten okuyamam kat yapıp duralım. Ne bir daha değerli, direktli derdim. Böyle alağı böyle bağışlığını açıp verme harit çayamın bunu. Gayret et. Duyurum bunu diyeyim, onunla yine böyle. Sağ ol. Ünsveriň. Hormatly TikTok söýüjiler. Şu videoda men heme öz adymdan hem başga TikTok blogerlaryň adyndan ýüzlenesim gelýär. Eger biz her gün biz işleýär diýip video düşürüp siziň gözüňize sokmaýan bolsak, onu biz işlemdok diýen manyny berenok. Eger biz günni okuýas diýip okuwda video düşürüp siziň gözüňize sokmaýan bolsak, onu bu biziň okamdok diýen manyny berenok. Ya-da biz her gün bir kanalyk video TikTokda paýlaşýanymyz üçin 7/24 TikTokda oturýas diýen manyny berenok. TikTok videoların hakkında şu an size düşünürmek isteyen biz düşürüyen videolarımızı öňünden düşürüp koýýar. Mesela şu taýda men Çernowiýimde 691 sany paýlaşylmadyk videolar var ve şonçada galereyamda var. Şoň üçin bilip koýun, eger biz günne 1, 2, 3 tapawdy ýok 5 video paýlaşýanym bolsa, şu video şu gün düşürilen manysyna gelenok.
Ve iň yanlış düşünje bolsa TikTokerler, blogerler yatıp pul gazanýarlar ýa-da yeňileklenjekkä diýen many bar. O da düýbünden yanlış. Bizim edilsiz ýaly adam, bizim öz derdimiz, güýjümiz, işimiz, okuwumuz bar. TikTok bolsa bizim hobimiz ve 5 sekundluk, 10 sekundluk videolarda eger ýylgyryp şatlanyp tans etýän bolsak, bu bizim meslegimizin alamaty däl. Daşyndan görüňde belki bizim durmuşymyz aňsat, yeňil ýaly görünýän boluplar, ýöne asıl TikTok, blogger indi dogry ullanýan adamlar, haýsy stilde video çekjeklerini, haýsy video düşürjeklerini, haýsy nähil eşik giýjeklerini, nähil trend etjeklerini öňünden pikirlenýärler we şunluk bilen höwesi okuýup bolan luboy TikToker, blogger sizdenem has köp ýadyýar. Sebebi näme üçin köp zat pikirlenýär. Şoň üçin öňünden aýtmak isleýän, luboy internetde oturýan TikToker bolsun, blogger bolsun kommentarlaryna girip söwmäň, tanamadan sebebi näme üçin bizim dilsiz ýaly adam prosta bizim TikTok'u internetde bolan okuýumyz, höwesimiz bolan üçin biz şu zatlary etýäs. Ve saýhalla kommentarlaryňyzy ýazmaňyzy sizden haýyş etýän. Hemmeňize sag bolun. Salam, telefonuma adyn var. Yo neme? Park magar kan topkam näçe berlen. Hawa gelsin formaly. Şular iPhone'a çıkarmaka? Yok da onu sizin yakın. Hawa iPhone kı. Doğan çıramay bilama. Yok platmay. Hawa sıra doğan salam. Vay, Steve Jobs mı var? Yok Lewandowski. Hawa Steve Jobs da şu. Men bunu aşağı bilirsin. Cennet, Murgatlar, vay. Mene hep eşkiyorna. 2006, 6-9, orta boylu, kara gözü. Burunda men adı kıyışık görüyordun. Ne açıvattın bunu? Ne diyorsan biliyor musun? Hava, vay bile. Hadirem gözmenle, Telegram'dan, Instagram'dan yazış oturuyor. Atabay koltuğum muydu? Atabay koltuğum muydu? Vay bile. Doktor ýüregim kança bilen infarkt geçiremikmi? Maňa bir jymynt wagt ber, men saňa aýdyn, infarkt mı başga zatmy? Eger döşüň agyr bolsa, uludun demalaňda da agyr beterleşip, köplenjem gapragalardan başlap oňurgaňa tarap ýyzyrlýan bolsa, onun ýüregim bilen baglanşygy ýok. Ol nevralgiýa, gapragalar arasyndaky nerwlaň agyrysy. Infarkt bolsa, sen beýip arkaýyna oturup bilmeýän. Sen döşüň orta arasyndan bir zat gysýan ýaly, bir zat ýanýan ýaly duýgular geler. Ýita agyrlar bilen. Köplenç çep taraba berer. Çep eýniňe, pilçäňe, eliňe, äňe de berip bilýär. Sağ tarabyna hatda aşgazanyňa da berip bilýär agyrlar. Seni gara der basar, bir sowuk der. Demiň basar. Hatda men häzir ölermikan diýen pikirler gelip başlar kelläňe. Bilýän, agyrsyz infarktdan bolup bilýär. Hiç bir simptomsuz. Hemmekste gawat gelen ol, käbir adamlarda gawat gelýär. Köplenjem diabeti bar adamlarda. Gelin biraz güýmeneliň we oýun oýnalyň. Bu sorag diňe meniň patpişikleme değişli. Maňa patpisatsa eden adamlara değişli. Bu soragy bilen ilkinji 3 tane ýeňije hökman keçiräjek sowgadymyz bar. Soragymyz L harf bilen başlayan Türkmen oglanyň ady. 3 tane ýeňije telefonuňda geçiräjek pul bayragyny geçirip berer.